Türkmenistan'da ayın başka günlerinde zähmet haklarının raýatlaryň bank hasaplarına geçirilmegi bilen adatça bolşy ýaly bankomatlaryň öňünde pullaryny naklaşdyrmakçy bolýanlaryň uly nowbatlary dörä başlady. Mundan başga da hususy dükanlarda, sultany dermanhanalarda diňe naq tölegin sorulyp başlamagy hem adamlaryň kartlaryndaky pullaryny almagyna goşmaça itergi berýär. Sol bir wagtda ýurdun bankomatlaryndaky naqd ýetmezçiligi bilen bagly meseleler saklanyp galýar. Şu günler Thompson jokrama ıssasında Aşgabatyň tas ähli bankomatlarynyň öňünde adamlaryň uly nowbatlary döreýär. Her bankomatyň öňünde adından 50-60 adamy synlasa bolýar. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz 10 awgustda gurrun berdi. Martdaky ilk prezidentlik saýlawlaryndan soňky bir näçe aýyň dowamında bankomatlaryň ise az kim kadalaşdyrylan bolsa-da, soňky aýdan bäri ilatyň pullaryny naklaşdyrmakdaky ozalky oňaýsy tejribeleri ýene-de gaýdyp geldi. Soňky hepdeniň dowamında paýtagtyň bankomatlarynyň öňünde döreýän uly nowbatlara Türkmenistanyň kronikasy nesiri hem ünsüz çekdi. Her bankyň sahamçysynda diňe bir ýa iki bankomat isleýär. Bir gezekde diňe 800 manada çelinip puly naklaşdyryp bolýar. Bankomatlaryň 50 ýa 100 manat müçberindäki kupýuralary berýän üçin bank kartynda diňe 50 manat bolanlar pullaryny naklaşdyryp bilmeýärler diýip Nesir 8 awgustda çap eden makalasynda belleýär. Onun maglumatyna görä paýtagtda adamlar banklaryň öňünde 1 saat 6-da nowbat tutup başlaýarlar. Sol bir wagtda bankomatlara pullaryň saat 10-da goýulýandygy, onun hem 2 saatyň dowamında guturup nowbatda ençeme saatlap garaşýanlaryň ählisiniň pullary naklaşdyryp bilmeýändigi bellenilýär. Türkmenistanyň kronikasy paýtagtda pul naklaşdyrmak üçin beýlik tebitlerini ýasaýjylarynyň hem gelýändigini, olaryň käbiriniň ýakynlarynyň we goňşularynyň plastik kartlaryndan hem pul çekýändigini aýdýar. Uly nowbatlarda goýuk almagallar, hatda ýakalaşyklar hem ýüze çykýar. Azatlyň ýurdun beýlik tebitlerindäki habarçylary hem soňky aýdan bäri bankomatlaryň öňünde uly nowbatlaryň dörä başlandygyny tasdiklaýarlar. Käbir regionlaryň ýasaýjylary zähmet haklaryny naklaşdyryp bilmek üçin 2 gün öňünde nowbata ýazylmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu ağırlıkta habarçylarymyz we çeşmelerimiz bankomatlardaky naqd pul ýetmezçilik meselesiniň korrupsiýa hem ýol açýandygyny, bank işgärlerine ortaça 20 manat müçberinde para berip, amatly güne nowbata ýazylyp bolýandygyny aýdýarlar. Mundan başga da Aşgabatda soňky wagtdan bäri hususy dükanlaryň diňe naqd görnüşinde tölegleri kabul edip başlamagy hem adamlaryň kartlaryndaky pullaryny tiz-tizden naklaşdyrmagyna iterge berýär. Hususy dükanlarda, dermanhanalarda söwdegärler plastik kart bilen tölegi kabul etmekden ýüz öwrýärler. Olar soňky wagtdan bäri internetiň tizliginiň göz görtülip etelenligi sebäpli töleg terminallarynyň kadaly işlemeýänligini aýdýarlar. Diýip Aşgabatyň ençeme hususy dükanyna aýlanyp gören habarçymyz aýtdy. Azatlyk ýokarky ýagdaýlar boýunça ýurdun maliýe idaralarynyň sol tanda degisli banklaryndan goşmaçy maglumat ýa düşündürüs alyp bilmedi. Türkmenistan resmi habarlara görä sanly mali ulgamlaryny ilatyň durmuşyna ornaşdyrmak maksady bilen soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri zähmet haklaryny, döwlet kömek pullaryny we pensiýalaryny raýatlaryň bank kartlaryna geçirýär. Sol bir wagtda döwlet metbugaty sowda nokatlarynda hem töleg terminallaryny ornaşdyrmak işleriniň üstünlikli alınıp barylýandygyny öňe sürýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda berilen maglumata görä, ýurdun banklaryndan berilen bank kartlarynyň sany 2020-nji ýylyň 1 awgustunda 4.981.684-de ýetipdir. Şeýlede tutuş ýurt boýunça 2152 sany bankomat hasaba alınıpdyr. Mundan başga da ýurt boýunça 41320 terminal ornaşdyrylypdyr. Ýöne türkmen häkimetleriniň bu urdaky üstünlikli amal edilýändigi aýdylýan tagallalaryna garamazdan ýurdun ähli tebitlerinde bankomatlardaky pul ýetmezçilik we naqd däl görünüşde töleg etmek kynçylyklary aradan aýrylmaýar. Türkmenistan hökümeti ilatyň mali ykdysady kynçylyklaryny, sol tanda ilatyň pul naklaşdyrmak bilen bagly kösünçliklerini boyun almaýar. Döwlet mediasy ilatyň bolelin durmuşda ýaşaýandygyny öňe sürýär, ýöne raýatlaryň bankomat kösünçliklerini agzamaýar. Azatlyň habarçylary mundan ozal hatda talanýan bankomatlar, adamlaryň bank kartlaryny aldy ýoly bilen ele geçirýän toparlar, giýje gündüz bankomatlaryň öňünde nowbata garaşan adamlar we pul naklaşdyrmak meselesiniň töweregindäki beýlik maglumatlar barada habar berdi.
Aşgabatyň ýaşaýjylary döredejlikli guramalşdyrylan ýene bir aýdymsaz çäresine tomoşaçy boldular. 7 awgust Mukamlar köşkünde dünýäniň meşhur aýdymsazlarynyň ýene bir konserti geçirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy hem bu konsertde tomoşaçy boldy we gören zatlary barada şeýle habar berýär. 7 awgust Aşgabatdaky Mukamlar köşkünde geçirilen konsertde Türkmenistanyň meşhur sazandaşy Vladimir Mokurtumow ýene de soňky ýarym asyryň dünýäde meşhur eserlerini hödür etmek bilen dürli nesillerden bolan aýdymsaz muştaklaryny birleşdirdi. Bu diňe bir konsert bolman eýtem dehinli türkmen aýdymçylarynyň duet bolup ýerine ýetiren çäresi Sen we men atly konsert boldy. Dürli şahsiýetleri ses tembrlerini, temperamentleri aýry başga görnüşde birleşdirmek boýunça döredejlik pikir, hatda ýeki ýerine ýetirilen eserleri iki aýdymçylaryň duet bolup ýerine ýetirilmeginde tomoşaçylary hödürlendi we ören üstünlükli boldy. 13 sany çykyşda ýanan we erkek aýdymçylary duet we kwartet görnüşinde jemi 16 eseri ýerine ýetirdi. Tomoşaçylar meşhur daşary ýurt aýdymlarynyň türkmen dilindäki görnüşlerini hem uly şatlyk bilen kabul etdiler. Ajaýyp ýaşlaryň kwarteti Döwran Şamyýew, Aýsya Konstanyan, Mehri Halmamedowa, Melis Garaýew, ajaýyp opera teneri Nuri Nuriýew bilen bilelikde tomoşaçylaryň ünsüni özüne çekip bildi we konsert bir demde geçip nädip soňlany duýulmady. Dip habarçymyz konsert baradaky maglumatyny dowam etdirýär. Ýaşlar topory konserti Skorpion saz toporynyň kompozisiýasy bilen başlady. 7-nji çykyşda Şwediýanyň ABBA toporynyň repertuaryndan Dancing Queen adly meşhur aýdymy ýerine ýetirildi. Döwran Şamyýew Mehri Halmamedowa bilen bilelikde Soğuk Yürek adly aýdymy ýerine ýetirdi. Döwran Şamyýew Nuri Nuriýew bilen Amerikaly aýdymçy Şerin repertuaryndan aýdymy ýerine ýetirdi. Döwran Şamyýew häzirki wagtda Amerikan vokal mektebinde uzakdan okuýar. Güýçli sesi bilen tomoşaçylaryň köpüsi üçin haýran galdyrjy bir açyşa öwrilen Aýsya Konstanyan köpçüligiň ünsüni özüne çekdi. Ol ilkinji Vladimir Mokurtumow bilen karantindan odal birinji seýilgäkdäki açyk meýdanda geçirilen konsertde çykyş edipdi. Ol tomoşaçylaryň ýadynda galdy. 7 awgustdaky konsert aýdymçy 6 duetde çykyş etdi. Konsertdäki her bir çykyşy uly şowhun bilen kabul edildi. Emma Aýsya Konstanyanyň we Nuri Nuriýewiň duet bolup eden 3 çykyşy aýratynam Kuba bolerosynyň iň romantik aýdymyna öwrilen Kisas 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 aýdymy tomoşaçylarda uly täsir döretdi. Konsert Coldplay English rock toporynyň 2016-njy ýylda Amerikaly aýdymçy Beyoncé bilen bilelikde ýerine ýetiren Diýenç gününiň gimni adly eseri bilen tamamlandy. Gynansaňam öňünden gatnaşyjy hökmünde glan edilen Maýsa Niýazowa konsertde gatnaşyp bilmedi. Konserte baran tomoşaçylaryň arasynda dürli ýaşly we milletli adamlar bardy. Bir gartaşan aýaly maýyplar üçin arabada getiren maşgala köpleri tolgundurdy. Olara konsertden öň we soň köp adam batgançakdan münmäge we düşmäge kömek hödürledi. Avtobus duralgasynda bolsa 36-njy avtobusyň sürüjüsi arabany ulaga salma üçin düşüp özi kömek etdi. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Nowatdaky medeni çäre baradaky maglumatynda gurrun berdi. Ukrainanyň orsiýete birikdirilen Krim Sewitiniň Moskwa tarapyndan berilenen häkimiýetleri Novo-Fedorovka owasynyň golaýyndaky Harguhowa bazasyna bir näçe partlamanyň bolanlygyny we bir adamyň ölenligini aýdýarlar. Krim'iň orsiýet tarapyndan berilenen başlygy Sergey Aksionow 9 awgustda Telegramda bir adamyň öldürilendigini aýtdy we pidanyň garyndaşlaryna gynanç bildirdi. Emma ol merhumyň kim bolanlygyny aýtmady. Şu aralykda yerli saglyk saklaýyş resmiýetleri 5 adamyň şol sanyna bir çaganyň yaralananlygyny habar berdiler. Orsiýetiň Goranmak ministrliginiň bir aýdan çap eden beýanatyna aýdylmagyna görä, bu partlamalara aviasiýa ok därleriniň ýarylmagy sebäp boldy. Ýöne ministrlik ok därleriň ýarylmagyna kimiň ýa-da nämäniň sebäp bolanlygyny anyklaşdyrmady. Goranmak ministrliginiň beýanatyna Harguhowa meýdançasynyň hiç bir hüjümüň nyşanasy bolmanyny we hiç adamyň yaralanmanyny gaýdyrdy. Esas sebäp ýangyn howpsuzlyk talaplarynyň berja edilmediligi bolup görünýär diýip tas habar urlugy Goranmak ministrliginiň ada edilmedik çeşmesine salgylanyp habar berdi.
Şeýle-de ministrlik habar guruluguna uruş uçorlarynyň hiç birine zeper ýetmänligini aýdypdyr. Ukrainanyň Gorunmak ministrligi bu partlamanyň sebäbini bilmeýänligini, ýöne Orsiýetiň bu bolan hadisany propaganda hökmünde ulanmagynyň gaty mümkinligini aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenskiýiň geňeşçisi Ukrainanyň bu partlamalaryň jogapkärçiligini öz üstüne almaýanlygyny aýtdy. Mikhail Podolyak Dost online teleýaýlymynyň Kiýew bu meseledäki jogapkärçiligi öz üstüne alýarmy diýip beren soragyna elbetde ýok. Bizim muňa nähili dahylymyz bolup biler diýip jogap berdi. Bir neçe sagat soň sosial gomlarda hamala şol partlamalary görkezýän videolar peýda boldy. Geçen hepde Krim portundaky Sevastopol şäherine hamala Orsiýetiň Gara deňiz flotunyň howlusuna uçup gelen dronyň partlamagy netijesinde Moskwanyň Harby deňiz flotunyň 5 sany agdasy yaralandy. Orsiýet 2014-nji ýylda Krymy bir kanun basyp aldy we 24 fevralda Ukrainada barýan esasy uruşuna başlady. Şol wagtda Moskwaly resmiler Ukraina Kryma garşy edilen islenlik hüjümüň giňerimli aralyş çärelerini, şol sanyny Kiýewdäki karar merkezlerine zarur bolmagyna sebäp boljakdygyny uýdurdylar. Zelenski bu hüjüme Krymy Russiýadan ýygyny almak wagdaty bilen jogap berdi. Orsiýetiň Ukraina we ähli erkin Ýewropa garşy alyp barýan bu uruşy Krymdan başlandy we Krymyň azad edilmegi bilen soňlanmaly bolar diýip Zelenski giýjeki video ýüzlenmesinde aýtdy. Bugun kun munyň haçan boljakdygyny aýtmak mümkin näl. Emma biz Krymy azad etmegiň formulasyna zerur bolan komponentleri ýygyderli goşýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Rus goşunlarynyň Donbass'a gödökçüligini giňeltmek üçin edýän hüjümlerini güýçlendirmegi bilen 9 awgustda Ukrainanyň önüne gornaky Donetsk sewtiniň front liniýalarynyň şäherlerine agyr söwüşleriň bolanlygy habar berildi. Kiýew öz goşunlarynyň güýçli garşylyk görkezýänligini we berkitmelerini esasan gorap saklaýanlygyny aýtdy. Rus goşunlary Donetsk sewtine bir näçe ura hüjüm etmäge tynançdylar diýip Ukraina goşunynyň baş ştabynyň 9 awgust akşamy söwüş meýdanyndan beren hasabatyny aýdyrdy. Şu aralykda pikir soralan Orsiýetlileriň 60%-iniň Kiýewe garşy täze hüjümi gollajakdygy habar berildi. Prezident Vladimir Putin'in Kiýewe garşy täze hüjüme başlatmak kararyna gelmek ähtimallygy pikir soralan Ruslaryň 60% tarapyndan gollanýar. Soraga gatnaşanlaryň 65%-i prezidentiň parahatçylyk şertnamasyny baglaşmak we uruşy bethetmek niýetini hem oňlardy diýip Kommersant neşriniň Russian Field gullugynyň geçiren sosiolog barlyklarynyň netijelerini salgylanyp çap eden habaryny aýdylýar. Pikir soramanyň awtorlary onuň netijeleriniň pikir soralanlaryň hakyky pikirlerine gawat gelmän hem biljekdigini, sebäbi Orsiýetlileriň bu tema barada gurulşmakdan gorkanlyklaryny, jogap bermekden boyun gaçyranlaryň köpelenligini, çynny aýdýanlaryň bolsa azalanlygyny bellädiler.